Söýgim orta ýolda menzile ýetmän. Şeýdip arman bolup galjagy bardyr. Söýgi nahalymyz bir miwe tutman, Hazan urup solup galjagy bardyr. Garyplygym böwet boldy ýoluma. Hiç kimse düşünmez meniň halyma. Her günde dert berip bu hyýalyma, Seň hatyraň gelip durjagy bardyr. Päk söýgimden arman galdy nyşana, Ýada düşseň bolýar ahyrzamana. Ýarym bir bigana, ýüzi ýamana, Ömürlik ýar bolup galjagy bardyr. Aýra düşdüm bu gün söýen gülümden. Hudaýnazar dert çekýänle dilimden, Ömürlik aldyryp ýarym elimden, Maňa arman bolup galjagy bardyr. Ne peýda dünýäde ýarsyz bolandan. Aglap ýöreniň hem ýagşy ölenden, Zar-zar aglap, ahyr meni bilenden, Ýalandan ýüzümiň güljegi bardyr. Hudaýnazar Kadyry şir ýazanyň, Jydalyk kyssany dessan düzeniň, Fahriddin diýip, seniň aglap gezeniň, Bir hatyra bolup galjagy bardyr.